Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda saglygy goraýyş we derman senagaty pudagynda uly özgertmeler amala aşyrylýar. Ulgamda ulanmaga tabşyrylan hem-de durky düýpli täzelenilen döwrebap binalar ýurdumyzyň beýik ösüşlerine mynasyp goşant goşýarlar. Şeýle beýik özgertmeleriň, ajaýyp ösüşleriň gözbaşynda bolsa hormatly Prezidentimiziň bimöçber aladasy, taýsyz tagallasy bardyr. Ýurdumyzyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň Türkmendermansenagat birleşiginiň Daşoguz şäherinde ýerleşýän döwrebap kärhanasy munuň aýdyň mysalydyr. Bu ýerde lukmançylyk ulgamynda has köp isleg bildirilýän sargy serişdelerini öndürmeklige ähli mümkinçilikler we şertler bar. Daşary ýurt kompaniýalarynyň ösen kämil enjamlary bilen üpjün edilen zyýansyzlandyrylan sargy serişdelerini öndürýän kärhanada öz ýurdumyzda ýetişdirilýän pagta süýüminden ýokary hili önüm öndürmek üçin döredilen şertler diýseň guwandyryjydyr. Döwrebap kärhanada işleýänleriň köpüsiniň ýaşlardan ybarat bolmagy bolsa ýörite bellenmäge mynasypdyr. Ýurdumyzyň saglygy goraýyş pudagynyň bejeriş, keselleriň öňüni alyş edaralary hem-de ilatyň zerurlygy üçin derwaýys bolan serişdeler ýokary islegden peýdalanýar. Kärhana dört bölümden ybarat bolup, olar agartma, gipsleýji, dokmaçylyk hem-de bint bölümlerinden durýar. Kärhananyň bu bölümlerinde hasa, zyýansyzlandyrylan hasa, gipsli hasa, gipsli hasanyň aşagyna saralýan süýüm, zyýansyzlandyrylan ýapgy, maýyşgak sargy, lukmançylyk tirseklikleri, goşarlyk, sanjym plastyr ýaly önümler öndürilýär. Türkmendermansenagat birleşiginiň kärhanalarynda dünýäniň iň kämil tehnologiýalaryndan baş çykaryp bilýän täze nesliň kemala gelmegi kärhanada öndürilýän önümleriň ösen ýokary islege mynasyp bolmagyny üpjün edýär. Bu kärhanada çylşyrymly enjamlara hem-de tehnologiýalara ussatlarça erk edýän ýaşlaryň özboluşly zähmet sazlaşygyny synlanyňda buýsanjyň hasam artýar. Kärhananyň hünärmenleri döredilýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler hem-de şanly seneleri mynasyp zähmet sowgatlary bilen garşylamak üçin gaýratly zähmet çekýärler.